Hemen de salam. Ahir soň şuň çykdym şäheriň çetine. Sebäbi bugün etjek zadymyz ya yarl ya kolu ya da gaterot uçja. Onu öz howlumda edip bolmaýa bilýänsiňiz goňşular jalyp etdiler. Şuň çykdym bir açyk boşaşdym. Elimdeydi şäheriň çetine çykdym. Reska düşünürjek gaz, обычно зажигалка doldurulýan gaz, propan i kola. 0,5'den başlaya 2 litre çenni. Şun barlaya, şulon birinin biri ya yarlaya ya da gateröt ýokary uçja. Komentariyada şu atdan belläp bilersiňiz haýsy yarlar, haýsy gat uçar. Başlady onda. Häzir etmeli zat dırnalanyň üstü bilen şup gazyny çykarýar. Gaz çykyp kola guýýar. I beýle urlayan uçja ya yarlaya. Häzir görürsiňiz hemme zat özüňiz. Olmadı. Yeri varlar, ne oluyor? Aşağı uçak gelmedi. Burada da nit oldu. Derdeme. Olara uçmadı, burada da nit oldu. Bilmedim ben ne yapayım nit olanlar. Bunların önküler olmadı o gaz adet mükemmel yine köprüye gidip barlaklar oturdular. Görüşüňiz ýalap uçmadyymyn barla oturmamy derekke. Köp barladyk. Gaz köp edip gördük, adam edip gördük. Daha her hilet barlak gördük. Uçmady eksperiment newdaşny. Fake kenni falan bolýar, ama işte olar başga gazdan ýanylmakma, bu da onun обычный gaz. Görkedenlerin обычный zajgalka zat edilen, zaprayt edilen gaz bolýar dedi. Bolmady gördüňiz. Uçmadı bu 2 litrelik dayla ama turjekken newdaşny eksperiment. Kemen canı sağ olsun, inlik videolarda görüşürüz.